Soğuk kaçan garasından bir gyjaga ýörep barýa. Gözü ýaşly, boynu buruk, baksaň kalbyň erep barýa. Hortap ejid gerdenine alyp ýetimlik ýüküni ýöremän öwrenmänkä algam öwrenenekini. Bir gyjaga ýörep barýa. Gözü ýaşly, boynu buruk, gülüp geçe oňa herkim käsäginip, käte durup. Aýaza üşän elleri sanagam titräp, onu dünýä öwrenýärkä ol ýazdy dünýäden kitap. Inni bolsa şol köçeden gyjaga zäl bir gyz barýa. Ýykylyp täzeden galyp ağlan yerlerini ýyzlaýa. Bugün onun gözlerini göz ýaşdan galmandyr nişan. Aýazly gelse de gyşy eller titränek üşäp. Innem şol ellerde ýazyp otyr goşgy bendin. Çünki ağlan, boynu buruk, şol gyjagaz menim.